Türkmenistanda howanyň temperaturasynyň aşy gyzmagy bilen paýtaxt Aşgabatyň ençeme ýaşaýy sebitiniň agyty üçünçiliginde ýene-de bökdünçlikler ýüze çykdy. Şuň ýagny 18 iýulda ir saat 8-den bäri Aşgabatyň ýaşaýy saýlarynda düýbünden suw ýok. Häzir ýam saat 17 töweregi bolsa-da entegem suw berilmedi diýip Aşgabatyň Parahat itrapçysynyň ýaşaýjylarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Paýtagtda suwuň öňünden hiç kile duýduruş berilmezden kesilendigini Aşgabatdaky ýene bir habarçymyz tasdiklady. Ol Aşgabatyň suw kesilen sebitlerini aýlanyp görendigini, ýöne hiç ýerde suw daşaýjy awtoulagyň göze ilmändigini we adatçy bolýaly, suwun getirilmegine garaşyp duran adamlaryň hem ýokdugyny bellidi. Türkmenistana bu tomuz aşy ıssy howanyň ağırlaşmagy bilen ýurdun durly künjeklerinde ýygyderli suw we elektrik üçünçiligi bilen baglylykda noksanlyklar ýüze çykýar. Türkmen paýtagtynyň ýaşaýy saýlarynda suw üçünçiligi tomsuň başyndan bäri hasam gowşady. Ýaşaýy saýlarynda suw gijelerine ýygy-ýygydan kesilýär, gündizlerine gelen suwun basysy köplenç gowşak, suwun hili bolsa pes bolýar. Geçen ay Türkmen hökümeti suw üçünçiligi meselesini ara alyp maslahatlaşdy. Döwlet medeniýetine görä prezident Amy Deryanyň we Garun kanalynyň uğurlaryny gözden geçirmegi, seýle hem suw süýjedici zawodlaryň gurulşygyna we Hazar deňizinden Aşgabat şäherine suw getirmek mümkinçiligine garamagy tapşyrdy. Emma muňa garamazdan howanyň temperaturasynyň kölegide 40 gradusdan hem geçen tomsuň bu günlerinde paýtaxt bilen birlikde ýurdun durly künjeklerinden suw üçünçiligi bilen bagly kynçylyklaryň dowam edýändigi barada maglumatlar gowşýar. Halkary guramalary dünýäniň beýleki ýurtlary bilen deňişdirilende Türkmenistanda suw ýetmezçiliginiň has agyrdygyny, emma şonuň bilen birlikde suwuň aşy tarp edilýändigine üns çekýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Owa Hojalygy Edarasy 2021-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanda suwun harçlanmagynyň krizis derejesine ýetendigini ma'lum etdi. Şol bir wagtyň özünde halkary guramasynyň hasabatynda ıssy howaly Türkmenistanyň ilatynyň agy suwunyň ýetmezçiliginden kösenýändigi bellenilýär. Şunlar Türkmenistanyň günorta güni batar sebitlerine howanyň temperaturasy ýokarlanýar. Aşy ıssy howa mal ölümlerine getirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatynyň habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary iýunyň ahyrlaryna howanyň temperaturasynyň kölegede 50 gradusa golaýlamagynyň fonuny köpçüliklerin mal ölümlerinin Mar welaýatyna hem hasabalanyny habar berdiler. Şu günler Balkan welaýatynyň Balkanawaz şäherine, Serdar we Magtumul etraplaryna, dağ eteklerine howanyň temperaturasy gaýtadan gyzyp başlady. Adatlyň habarçysy Serdar etrabyna howanyň temperaturasynyň 17-nji ýyl ýekşenbe güni 44 gradus üçin golaýlanyny habar berdi. Soňky 3 güniň dowamyna etrabyň iri şahlymallary howanyň gyzmagy zerarly haram ölüp başlady diýip etrap ýaşaýjylar aýdýarlar. 17-nji ýylda howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri ýöňümizde hepdeniň dowamyna Türkmenistanyň durly sebitlerine howanyň temperaturasynyň 45-48 gradus üçin ýokarlanmagyna garaşlýanyny habar berdi. Türkmenistanyň döwlet hiçligine Türkmenistan Altyn Asr elektron neşri soňky 4 hepde golaý wagtyň dowamyna howa barada çap eden adynyň 4 habaryny pozdy. Döwlet neşrine 20-nji ýylyna, 27-nji ýylyna, 5-nji ýylda we 11-nji ýylda çap edilen howa maglumatlary açylmaýar. Döwlet hiçligine elektron neşirde sahypa tapylmady bagyşlaň. Sizin gözleýän sahypaňyz ýok diýen habar peýda bolýar. Türkmenistanyň hökümeti we döwlet hiçligine köpçüliklerini habar berişleri işleri ýurdun çägine bolup geçýän adatdan da sonra howa hadisalary Tebiği helakçılıklar barada öz ilatyna habar vermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun günorta güni batar sebitlerine howanyň temperaturasynyň aşy ýokarlanmagynyň mal ölümlerine getirýändigini habar berýärler. Galyberse Serdar etrabyna haram eren mallaryň eti azatlygyň habarçysyna görä arzan bahadan yerli ilata satylýar. Gündürüp ölen mallaryň etini arzan bahadan et dukanlaryna we owa adamlaryna satýarlar. Onuň 1 kilogramyny 25-30 manatdan satýarlar. Owa adamlary mallary haram adamlara yardım hökmüne bu etleri satın alýarlar. Eger günüron sygyryň henil haram ölmänkä damagyny çalyp ýetişen bolsalar, etiň bahasy 50 manat içine ýokalanyp bilýär diýip owa ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Galyberse sebitde mallaryň köpçüliklerini gyrylmagynyň fonuny peýda bolýan arzanet Azatlygyň habarçysyna görä yerli telekeçilerde gyzyklanma döredýär. Habarçymyz sebit ýaşaýjylaryna salgylanyp Balkan welaýatyna hereket edýän käbir kafeleriň, gamburger we kebap hödürleýän garwanyşhanalaryň eýeleriniň
köpçülüklerin mal ölümlerinin fonunu arzan et tapmak üçin ýürüýti tagalla edýänliklerini habar berýär. 20-30 manatdan arzan et satyn alyp telekeçilik bähbidini oýlaýan adamlar köp diýip ýerli habarçy maglumat berdi. Halatdyň habarçysy Serdar etrawynyň Daýhan bazaryna haram et bilen halal eti garyp satýan gassaplaryň hem bardygyny habar berýär. Meselem 250 kilogram et satsalar şonuň diňe 70 kilogramy haram ölen malyň eti. Eger köp goşsalar müşterilerini ýitirmekleri ahmal diýip Serdar etrawynyň bir ýaşaýjy Tadatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda gassaplaryň arasyny etiň hili barada alyjylary öňünden duýduruş berýän adamlarym bar. Etin haram ölen malyň etidigini açaçan aýdyp arzan et satýan dukanlar da var. Ol etleri garyp maşgalalar beginip satyn alýarlar diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ýerli ýaşaýjylar gassaplardaky yaramaz hili etleriň döwlet araççylyk we keselere garşy görüş gurlugynyň hil barlygyna nädip geçenligi bilen gyzyklanýar. Tadatlyk radiosyny maglumatlar boýunça Serdaryň etrap häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Mal etini, at etiniň we düý etiniň hem garylyp satylmagy köp ýyl bäri et dukanlarynyň ulu gazanç çeşmesidir diýip habarçymyzyň söhbetde şaýtdy. Türkmenistana dowam edýän aşy yssyk howa şertleri adamlaryň jan saglygyna hem yaramaz täsir edýär. Iýulun başlaryna zatdyň habarçylary Balkan welaýatyna aşy yssyk howa şertlerine iç geçme keseliniň köpülendigini habar berdiler. Azatlyň geçen hepdäniň aýagynda Türkmenistanda käbir Rus habar tahypalarynyň pitiklenendigi baradaky maglumatyndan soň hökümetçi saýt Rus nesirleriniň ýurtda açylýandygyny öňe sürýär. Russiýanyň şol sanda TASS, RIA Novosti, RBK we Lenta.ru habar guruluklary Türkmenistanda bökdünsiz açylýarlar diýip ýarym resmi hökümetçi Türkmen portal nesiri 16-njy iýulda giýişlik TASS gurulugynyň Aşgabatdaky jurnalistiniň sözlerine targalanyp habar berdi. Türkmenistan barada diňe öwgül makalary çap edýän nesir bu maglumaty RIA Novosti gurulugynyň Aşgabatdaky habarçysynyň hem tasdiklaýandygyny Şeýlede Türkmenistanda ulanyjylaryň esasy Rus habar guruluklarynyň saýtlaryna girip bilýändiklerini öňe sürdi. Ýatdatda geçen anny güni Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary medpuat azatlygyny bir çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanyň VPN hyzmatlarynyň öňüni almak boýunça alyp barýan nowatdaky taýyarlarynyň çäginde ozal bökdünsiz açylan käbir Rus habar saýtlarynyň hem pitiklenendigini belläpdiler. Azatlyň bu barada habaryny rus dilli degislilikdäki meşhur Telegram kanallarynyň ençemeti hem paýlaşdylar. Munun ertesi günü ýagny 16-njy iýulda habarçymyz ýurtda mundan bir näçe gün ozal elýetirde bolan RIA Novosti, Inasmi, RBK we TASS guruluklarynyň dagy web saýtlarynyň gaýtadan açylandygyny aýtdylar. Sol günü giýişlik bu barada ýarym resmi hökümetçi nesirinde hem makala peýda boldy. Sol bir wagtda habarçylarymyz Interfax, Nezavismaya gazeta ýaly rus nesirleriniň henüz hem petikledigini, gaýtadan elýetirledilen tahypalaryň hem ozalklary garanyňda has haýal açylýandygyny ynykdylar. Mundan başga da ýurduň çäginde ozal rus kanallary bilen birlikde durly rus dilli filmleri görmäge hem mümkinçilik beren Smotrim ýaýlym platformasynyň da petiklenendigine üns çekilýär. Russiýanyň Ukraina garşy fevralda başladan esasy uruşunyň arasynda günwatar konflikt barada bir taraply maglumatlary berýän, şeýle-de gazaplalygy öjükdirýän ençeme Rus habar saýtlaryna we jurnalistlerine garşy sanksiýalar girizdi. Türkmen häkimetleri Rus basbalyjy güýçleriniň Ukrainadaky urşy barada ilata hiç ýyly maglumat bermeýärler, şeýle-de resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Türkmenistan dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Ýurdun hökümeti ilad üçin garasyz maglumatlaryň elýetirliginiň öňüne alýar, interneti gözegçiligi güýçlendirýär we VPN hyzmatlaryny ulanyjylary hem de guroýjylary ýyzarlaýar.